Öňünde planka, gataw köýneklerde şeýle üç sança ilik bolýar, ilik knopka tapawut ýok. Şony etjek bolsaň, ine açylyşyny açýaň, egnini birikdirýäň, orta sentrini tapýaň. Orta sentrini tapanyňdan soň, häzir orta sentrini çyzaýyn bir jemjik. Ine. Şulam bar, atylsa bar, bir 20 zat bolsa bolýar. Ine 20 santimetr ýetik şu. Ine 20. Şuňa çenli indi planka bolýar. Indi şu orta sentrden beýläk 1,5 santimetr, beýlägem 1,5 santimetr çykýarsa gönüje çyzýar. Ine 1 1,5 1,5 1,5 1,5 1,5 1,5. Indi muny şeýdip lineýka bilen çyzýar. Gönüje edip Ine. Indi şulara ýaly çyzdyk. Indi şul 20 taýynyň öz barabar 5 santiýalyk lişnere galýar. 25 edip serediň gelişde. Ine şu iki sany mata şeýleligini. Ine şoň şeýleligini de 25 şu durşuny alýar. Şeýleligini beýleligini hem 7 santimetrden alýar. Ine. 7 7 7. Indi biz şuny kesip alýas. Soňam dublerinleýäs. Galyň dublerin galyňja bolmaly-da. Edil piliboýa men has gatyrak görýän dublerinleýän. Dublerin HB dublerin bolsa iki gat, sintetik bolsa-da bir gat edip şularyň ikisinem häzir dublerinleýäs. Soňam şeýdip iki epläp ütükleýäs. Bir minut doňduryň häzir. Ine, ýedi santy aldyk. Dublerinem ýelmedik iki gat edip şunam gönje iki edip epleýäň. Epläbem ütükleýäň. Indi serediň şu çyzyk bar-a şu çyzykdan şuny bir ýarym santy bärik geçirýäň. Ine, süreňde şu çyzykdan sürýän ýalak bolýaň. Ine, ondan şo bir hasap bolýan. Şu, şuny çala çyzykdan bärik geçirip üstünde goýýaň. Soňam şu çyzygyň üstündenem şeýdip sürýäň. Şu tak çenli, şu tak çenli sürýäň. Ine, çyzygyň üstünden iki tarabynam şeýdip, ine bulam şeýle. Ine sen ýaňy wideo almadyň-a. Orta sentr. Ondan şu taýynam 20 santimetr düşdük. Ine saňa täzeden neme edeýin. Ine 20 santimetr düşdük. Şu 20-den beýläk bir ýarym, beýlägem bir ýarym hemme ýerini. Çyzanymyzdan soň iki sany mata alýas. Şu taýy 20, a muny bolsa 25 edip alýas. Ine şunça zapas. 25. Şeýleligi 25, şeýleligem 7 santimetr. Iki epleýäň, ine 3,5 santimetr bolýar ýarysy. Oň şu ýarym santimetrine şuňa gidirýäň, ony 3 bolup galýar. Ine bu taýam şeýle. Mundan şeýle sürýäň çyzygyň üstünden ýarym santimetriň içine gidirip, şu 3 santiden sürdügiň bolýar. Şeýdip şuňa çenli sürýäň. Ondan ýanyma gelýäň, galan zadam görkezjek. Boldy. Serediň ine, sürýäň. Açylsa bäri şo nemeden çyzykdan ýarym santimetr üstüne münip üstünden sürmeli diýdik. Şo çyzygyň üstünden sürdügiň hasap bolýar. Ondan şu 20 santa ýetibem durduk zakrepka berip. Ine şuny ýalak iki barmak ýalagam lişini aşak çykýar, şu çykyp durmaly. Indi golaýlaşdyryp seret. Orta orta sentrinden indi kesýär. Şu tak dirämizok, açyk bärräkde durýar. Ýene çalyşyp ine. Indi şuny açýas. Şu taga bir. Ine bu tagam bir. Indi şuny içine salaýmaly. Şeýdip. Ine muny muň içine salýas. Häzir ýekejem şuny şu iç ýüzüne. Ine şu üç ýüz çykýar. Müştak seretýär, gapjan zat eden ýeri barmy? Ýok. Indi üçüsini bile şeýdip lawkalaýas. Lawkalaýyn aşkym. Ine. Şoň üstünden sürmeli. Üçüsini bile tutup sürýär. Soňam şeý sürdük diýeli, şeýdip açýar. Ine. Şular ýalak bolýar. Häzir ütükleýän bolýar. Ütükläp şu garajagyna sürüp çyksaňam bolýar. Nähili edeňde döwlet tak golaýlaşdyr. Ine, şular ýalak bolýar. Ine şu taýa gönje bolup, dört burçly bolup durýar. Şuna lawkadan zat edip dur. Planka şular ýalak ýasalýar. Ondan içiniňem hemme ýerini ine. Şoň şeýle üç tarapyna.